بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. وقال رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام: خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. رواه الإمام بخاري رحمه الله. Hürmetli muhterem ustadlar, silagli yaşullarımız, yaş yigit dostlarım, Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň etýän taat ibadatlaryňyzy, Allahyň dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, atşýan elleriňizi, din dünýäňiz üçin etýän hayır dogalaryňyzy Hudaý tebarek we taala baryňyzdan kabul etsin. Hudaý tebarek we taala emniyeti başymyzdan ayırmasın. Can saglygy, ýurt parahatçylygy, nygmat bolçylygy Hudaý tebarek we taala başymyzdan ayırmasın. Taşdan ýakyndan gelip dursaňyz, Hudaý tebarek we taala barymyzdan bu oturuşy kabul edip, hemmeňize Hudaýyň ýoluna gadam adyp gelip dursaňyz, adımlaryňyzy Allahyň ýoluna adylýan hicret adımlardan etsin inşallah. Bu jelesede deslapky jelesemiz geçen yıllarda döşenme gecelerde Celesat Ahlak İslami diýip başlapdyk. 3-nji ýylyň içine ýetipdir. Hudaý tebarek we taala barymyzdan kabul etsin, aýtýan eşdiýärlere tawfiq amel nesip etsin, barymyza da mübarek bolsun. Ebu Süleyman ed-Darani diýip bir tabiilerden biri geçipdir. Ol bozorgbar aýtýanmışdyk: Lawla'l leyl lama ahbabtu'l baqa'a fi'd dunya. Şu gijele bolmasatdy, dünýede galasym gelmerdi diýipdir da. Yani şu gijele bir Hudaý bilen halwet etmäne, uzak gijele bolýa, ibadet etmäne, din oturşuklaryna şereket etmäne, bir musulmany görüp didarlaşyp, heftede biri-birinden habarlaşyp durmana, şu gijeleri gije turakadan ibadet Hudaý bilen halwet etmäni, ay şu gijeleň şu gowluklary bolmasatdy ibadetden şirim, onna lama ahbabtul baqa'a fi'd dunya, başga zatdan şirima dünýede galasym gelmerdi, gowurmerdim diýipdir da. Hudaý tebarek we taala gijelede hasynny uzalyp barýa, uzak gijeleň içinde ýaş ýigit dostlarym, bir de islapky jelesemiz, ýöne gaýrat edin, himmet edin, dostlarınızın dilinden tutup yoldaşlarınızla hükmen dini celeseleri yürü diyakadani illen tutmak zamanıdır Müslüman doğullar. Son Resulullah aleyhissalatu vesselam aytiye İmam Nesai'nin rivayetinde: İnnemâ yensurullahu hâzihil ummete bi zayıfiha. Dine Hudaý Taala şu ummeti kömek berecek diptir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Bi zayıfiha, zayıf insanlar bilen diptir. Ay bumat bir halat bolupdyr, wagyýat görüň. Ay wagız meclislerde de şeriket etmeklik bir kelasi bolan ýaly, ay şo takda barmasaň öz kelas bolup galan zamanada şayet gelýärler bir agap mandely diýakadan görüň edilýänler. Resulullah aleyhisselam aýtdyr: "İnnemâ yensurullahu hâzihil ummete bi zayıfiha." Şu zayıf diýen adamlar bilen Hudaý Taala şu ummety galdyrjak, kömek berjek diýipdir.
Hudaý Taala biz şu zayıflardan essetsin, emma ummat din biz bilen galsa bolýar. Hudaý Taala şu ummaty zayıflar bilen kömek berjek diýipdir. Näme bid'awatihim, şolong dogalar bilen diýipdir. Hey zayıf diýen adamlaň maada bir doga etýär, dinden sirim doga etýär, il günümizden sirim doga etýär, musulmanlardan sirim doga etýär, çağalarymyzdan sirim doga etýär. Şolong dogalar kabul bolup, şu din şolong üstü bilen kömek beriljek. Yani oturuşukda hayır dogala bolýar da bir üýşmelekde nagat hayır dogala bolýar. Özüň zindigiňde gat'en täsirini görersiň ey ýaş dostum. Yigit dostum, özüň zindigiňde gat'en täsirini görersiň. Emma şu dogalaň, hayır dogalaň eseri ogulgyzyňa da siňýärda. Sen oglan uşaklaň alim bolar, hafiz bolar, dine hyzmet etýän bolar, şol edilen dogaly bilen dine kömek berýän ştada tapylýarda. Hiç wagtda boş gidip ýörmer. Bid'awatihim we salatihim. Olaň okuyan zayıf diýen adamlar emma ihlas bilen, namazlary bilen, dogalary bilen we ihlasihim etýän ihlaslary bilen jan ýandyrýarlar. Aýyor dostum, ihlas etýär akçek bolakydany. Şolaň üstü bilen Hudaý Taala dini kömek berjek diýipdir. Hudaý tebarek we taala biz zayıflardan bolsak da biziň üstümiz bilen din galsa bolýar. Hudaý tebarek we taala hemmemizi şu dine kömek berýärlerden etsin inşallah. Gurrun mawzuk bar maka Rasulullah aleyhi afdalus salatu vesselam'ın sahabalarından gurrun etýärdik. Geçen yıllarda Ashabun Nabi radiyallahu ta'ala anhum himmeti bir yıldız ýaly, her gaýsy bir gül insan, her gaýsyny tutup iqtida edip men şuň ýerine düşjek diýseň, seni bir günündirýän insanlar. Rasulullah aleyhissalatu vesselam bilen oturuşan insanlaryň gurrun etýärdik. Bular her şeraýatda Rasulullah aleyhissalama dine, Hudaýa wefadar bolan insanlar. Bular gynçylyklarda Rasulullah aleyhissalama arka çıkan insanlar. Müşkilatlarda diyarlaryny, ýaşan ýerlerini terk eden insanlar. Canlarından, mallarından fedakarlıkları Rasulullah aleyhissalama dine kökeden insanlar. İki neferin kefi bilen Rasulullah aleyhissalamın ýanyndan sawulyp giden insanlar de. Bulan sünkleri demirden gaty. Bulan yüreğindeki imanları demirden nada gaýym muhkemrek insanlar. Bular inatalar hatta eziyet beren wagtlarynda Rasulullah aleyhissalamın ýanyndan sawulmadyk insanlar. Bular dinden sirim, şu Hudaýyň dinini aleme ýaýratmadan sirim zähmet çeken insanlaryň gurrungy. Yani her bir şeraýatda Hudaýdan umytlaryny üzmäni Rasulullah aleyhissalamın ýanyna bolan insanlar. Bir abetleň biri bir wagtda bir Lobnanyň daglaryna bir abed adam geçipdir da. Hudaýy bindigi edip dağın köwüne özü girakadan şu taýda ibadet edip ýörenna. Abedi der kuhi Lobnan but muqim der bone qari şu ashabur raqim. Heyni bir ashab-ı Kehf ýaly bolakadany bir köwüň içinde ibadet edip näçe ýyllap şoň içinde ibadet edip gezip ýören bi. Ruzha mibut meşgul siyam qorsenani miresideş wagty şam. Günnilere agzy aradamışdyk. Ýanky ibadet edip ýören abed adam. Günnilleri agzy arada emme şam wagty bolanda giýje wagtda maňa qorsenani miresideş wagty şam nisfe an şameş bodi nisfi sahur. Maňa günde akşam wagtda bir tegolak çörek gelýän bolmaly, bir tegelek çörek. Amman ýarsyna öz şo wagtda agyny açakydan ýem bolmaly, ýarsyna selelligine goýýanmışdy. Günne bernamasy Hudaý Taala tarapdan bir çörek gelýär. Ýarsyna agyny açan wagtyny ýer, ýarsyna selellik wagtyna goýýanmışdy. Selellik et ýer. Az qaza yekşab nayamet an ragif şo zeju an parsa zaru nahif. Emme güllerden bir gün geçse ýanky çörek gelmendir. Munda agdy arada, agdaçmana hiç dat gelmen o ýartyjy çörek ýe bir gelmendir. Bir soňram selellik wagty ýetdi, ýene de hiç dat çörek ýok. Hey agdy aradalyk şo günne geçirýäbi. Ikinin arada ýetipdir, bir zäiflenipdir, horlanıpdir, ol bir ýar çörek ýer o. O da indi gelmendir, erti ikinin arada bolan wagtynda bir jidamandyr açlygyna. Oňam dağdan etek düşüpdir.
O dağdan etek düşende de bir ova varmış şotada. Ol ovan adamları da hemmesi bir oda Hudaý diýip gören adamlar. Mecusiymiştikler. Bir ovak barakadany bir mecusin gafsyn kakakadany ondan 2 däne çörek alypdyr. Ol çöreklerde arfan çöregmişdik. Mundan alakadan Berlin uğrap teşekkür edakadan dağa garşyn gaýtjak bolan wagtynda derseraye gabir bot görginsegi mande azju ostohan yoregi. Mun gafsynyň agdyna ýanky öýüň eýesiniň bir däne iti warmışdyk. Bir de ýanky çöreň iýisini alakadan ýanky adamyň iýisine düşüp gaýdypdyr. Bu adamyň kawjak bolýan bolmaly, o da bir horit bolmaly. Mun çöreginiň iýisini alakadan mun iýisine düşüp gelýän. Ohum bir çöregi mun öwüne zyňypdyr, indi şonu galdyrjak bolakadany. O da şo taýda çöregi iýakadan bir ağaç itmişdik, ýene mun iýisine düşüp gaýdypdyr. Bu adam gorkusyny öwrak gaçanrakdan gitýän bolmaly, itdimiň gelakadan ýegin maşyndan ýawaşýan bolmaly, ýarzak ýaledakadan bir it birdat aljak bolan adamyň üstüne sırmaşýa, mun üstünden sırmaşyp duran. İkilenji çöregide zyňypdyr, ýene ýoly çakadan gidipdir. Indi iki çöreg alypdy, iki çöregde mundan gorkusyny öwüne zyňýa. Hamandan gaçmana durýa. Emme ýanky it ýene de mun ýerine düşýä gelýä, hemçü saýe derpeýe umidawit afi mikardu rahtaş midarit. Ay hawlaqadany iki çöregine ýydy, onda da mun ýerinden galanak dağa garşyn gelýän bolmaly. Mun köneginden ýarwaşýan bolmaly, bu bilen oýnaşýan bolmaly. Hawlaqadany gapdalyna ba. Indi şu Farsi şeýriň terjemesinde şun ýaşudok bolsun ustadymy Abdülceppar Ahun Tagsir şoň türkmençesin nada öz goşakadany bertda. Gölge ýaly oň ýyzyndan ýörterdi, haw-haw edip egin maşyn ýyrtardy. Hay haw-haw edakadan ýankyň ýyzynyň gelip egin maşyny aýyrtyp barem bir çörek diýip bardy, indi bir güjükden sawulyşyp bilenak. Şeýle barýan wagtynda ýanky adam aýtypdyr da bir ite garşyn, "Ey sen näzire bihaýa bollaň? Sen bir näzire utanmaýan bollaň? Eýäň bir 2 däne çörek berdi" diýipdir. Onda sen ikisini aldyň, gaýtam ezafarak zat menden antama. Mende zat ýok haw diýakadan ýanky adam kepläpdir. Ol abid adam. Çörekden tamasyny üzünni şo güjü galdyryp bilse, iti galdyryp bilse boljak da. Sen näzire bihaýa diýen wagtynda indi ders taýyby. Ol it Hudaýyň gudraty bilen kepläpdir. Sek binut qamet ki ey sahibi kemal, bihaýa men nistem çeşmet bimal. Ey adam diýipdir, bihaýa men nä diýipdir? Bihaýa sen bir gözüň okula diýipdir, bir gözüň aç diýipdir. Bihaýa sen miýe men diýipdir. O näzire? Men diýipdir. Gişikligimden märi, güjüjek wagtymdan märi şol adamyň gafsyna men diýipdir. Hudaý tanymaýan adamyň gafsyna men. Maňa käde ýadyna düşse bir zat oklaýa, gijelerini men muň öýün saklaýan, malyny saklaýan diýipdir. Ýadyna düşen wagtynda bir ýar çörek beraýa, käde näçe ullap üstünden geçýär diýipdir. Men o meýişdatda zyňanakçy diýipdir. Emme onu da men şoň gafsyndan aýyrlamak diýipdir. Şu maňa bir zat oklasa, şonu iýen, ýa oklamasa da men şoň gafsyndan aýyrlamak diýipdir. Emme sen diýipdir. Näzire bolýa sen Ezderi Rezzak ruber tafti, berderi gebri revan 5 tafti. Sen Rezzak bolan Allah'ın gafsından gaçakadany bir gebrin, bir oda Hudaý diýäniň gafsyna gelliňmi sen diýipdir. Ol Hudaý kesaňa hemişe seni gözläp tutdy. Azyjyk sabr etmeli ýerde sen sabra jydamany gelakadany bir gebrin gafsyn gelakadany sen gafyny kapdyň. Behrinani dustra bugzaşdy. Kerde iba düşmene u aşti bir adys lewum çörekden sirim sen öz dosyň Allah'ın gafsyny kakmany Hudaýa näme boldy diýmediň. Ewrlakadan geldiň sen Hudaýyň düşmany bolup duran adam bilen sen dostluk etdiň diýipdir. Men utanmalmyýa sen utanmalym diýen wagtynda ýanky abid adam gözüne ýaş tegelakadany aglap Hudaýa men bagyşla men towbe etýän diýipdir. Mun berjek bolýan dersi almal dersimiz ýaş musulman dogalla. Adam her ýagdaýda Hudaýa bende bolup durmak gerek da. Adys bir gynçylykla gelen wagtynda başyňda eýýäm sen Hudaýyň rahmetinden daşa gitmeklik bir musulmançylykdan de. Biz sahabala gynçylyk bardy başlaryna gelenne de agyr ýükle bilen gerişlerine yüklenen wagtynda
Hatta il günü mular kawan wagtlaryna, öz ýurtlarinden kawulan wagtlaryna ýene Rasulullah aleyhissalatu vesselam'yň ýanyna sadyk bolup duran insanlardan gurrungy. Rasulullah aleyhissalatu vesselam o jehatla aýtdy: "Hayrukum qarni." Behterine ummatyň inki gawsy men öz zamanymdaky ýaşan insanlar, ýani sahabalar. Summellezine yelunhum, ondan soňra bulara ýaqin bolýarlar, ondan soňra bulara ýaqin bolýarlar. Sahabalar Rasulullah aleyhissalam gören insanlara aýtýarlar. Rasulullah aleyhissalatu vesselam sataşan insanlara sahaba diýilýär, ýaş ýigit dostlar. Rasulullah aleyhissalatu vesselam sataşyp iman getirip şu iman bilen dünýeden geçen adama sahaba diýilýär. Şu sahabalar ummatyň inki gawlary. Emma nauzu billah Rasulullah aleyhissalam görüpdirler, iman getirmedik bolsa bula sahaba de. Ya Rasulullah aleyhissalam görüp iman getiripdirler. Emma nauzu billah soňram imandan ewurlen bolsalar bula da sahabalyk makamyndan çykýarlar. Sahaba boljak bolsa iman getirip şu iman bilen dünýeden geçen adam bolmaly. İbn Hatallib nauzu billah iman getiren adam emma imandan ewurlipdir da. Müslüman bolupdyr. Rasulullah aleyhissalatu vesselam Medineli bir sahabany İbn Hatal bilen bir ýurdy beripdir. Zekatlaryny almaly, sadaqatlaryny ýygnamaly. Bir iki nefer walaqydan gitýär, Medineli sahaban Rasulullah aleyhissalam baş edip emir etipdir iki neferin. Ol sadaqatlary, zekatlary ýygnan wagtlarynda, malla bilen gelýän wagtynda İbn Hatal maly allanypdyr. Medineli sahabany öldürakadan tamam mallar Mekke'ye garşyn sürakadany Mekke'ye barıp kafir bolup iki däne bir zinanany mydam ýanyna alakadany Rasulullah aleyhissalamy sevdirip goşgulary goşýarmyşdyk nauzu billah. İman getiren adam emma azyk dünýäk allanakadan bir Medineli sahabany öldürüp Mekke'ye barıp Rasulullah aleyhissalatu vesselam'e sevdirip goşgulary goşdurýarmyşdyk. Mekke feth bolan wagtynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam İbn Hatal ölmelipdir da. Hatta eger Mekkeň Käbeň perdelerinden asylyp ýabyşyp duran bolsa da şonu öldürüň dipdir da. Mekke feth bolan wagtynda Käbeň perdesinde ýabyşyp duran wagtynda İbn Hatali öldürüp şo taada helak etýärler. Yani bir iman getiripdir. Emma izinden imandan ewurlen adam bolansaň bir sahabalyk magamyny ellen berýär. Ya Rabi'at ibn Umeyye bir de iman getirip soňram Hazrat Ömer'iň wagtynda haram bolan suw içip Hazrat Ömer hat wurrar şondan gorkakadany gidip Herakla garşyn Nasraniýeti seçakadany İslam dininden ewurlen adam. Pes bula imandan ewurlse musulmançylykdan çykan adama sahaba diýilmeýär. Emma sahaba pes Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ı gören insanlar bolsa iki sahabala muhacirin diýilýär, ensar diýilýär. Bu gurrun bir mugaddeme bolup barýaşy behterine sahaba, afdalterine sahaba bolan insandan gurrun ediljek. İçindäki dersleri bilen muhacir diýdik Mekke'den hicret edip Medine baran sahabalar, ensar Medine'de evlerinden çıkan sahabalar. Muhacirli ensarlardan makamlar beýik bolýar. Sahabada makamly bolýarlar da. Mekkeň sahabalary ensarlardan makamlar beýik bolýar. Bula näme? Hem hicret hem nusret ýüşürýärler. Diyarlaryny terk etýärler, il gullerini terk etýärler, ikilense dine kömekleşýärler. Bula muhacirli ensarlardan güýçli bolýar makamlary. Emma muhacirliň içinde de inki beýik sahaba hemme sahabalardan makamy beýik bolan bir şerif bolan, şerafatly bolan sahaba deslap Rasulullah aleyhissalatu vesselam'e erkeklerden iman getiren, ulu adamlardan iman getiren sahaba. Hatta jahiliyette peygamberlik berilmedinden önce Rasulullah aleyhissalam'dan ayrışmadık insan. Sonra Müslüman İslam gelenden sonra Rasulullah aleyhissalam'dan ayrılmadık insan.
hicretde Resulullah aleyhisselam'ın yoldaşı bolan insan. Resulullah aleyhisselam bir vefa dünyanı terk edecek vaktlarında, ahirki vaktlarında namaza caneşin bolup Resulullah aleyhisselam'ın yerine Müslümanlara namaz okuyup beren sahaba. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummatına halife olup duran insan. 5 tane eşeri mübeşşere var. 5 tanesi şi sahaban elinin Müslüman bolan insan. 10 nefer Resulullah aleyhisselam cennet bilen boşlaptır da. Şoň 5'isi şi sahaban elinin Müslüman bolýarlar. Ol Hazreti Emirul Mu'minin ve halifetu Resul Rabbil Alamin Seyyiduna Ebu Bekir'in Siddiq radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yoldaşı, Resulullah aleyhisselam'ın sırdaşı, cahiliyet vaqtida da yoldaşı bolup ketipdir. Peygamberlik berilen wagtynda da tasdiq edakydany ýanyna duran yoldaşı. Biz ehli sünnetin aqidesinde ve afdalul beşer ba'del enbiya Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh. Peygamberlerden sonra afdal beşer bolan, yani makamı büyük bolan Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh. Peygamberlerden sonra makamı büyük bolan. Bizim ummatımızdaki hiç şek yok. Bizim ummatımızda inki makamı Resulullah aleyhisselam'dan büyük bolan insan. Emme peygamberlerden sonra diýilýärligi de Hazreti İsa peygamber gelecek. Resulullah aleyhissalatu vesselam aytýar: "La yuhziyallahu ummeten ana awwaluha vel mesihu ahiruha." Hudaý Taala bir ummaty har etmer diýipdir, zelil etmer diýipdir. Deslavi min bilen başlap, yani Muhammed Resulullah aleyhisselam başlap, ahirni Mesih İsa peygamber gelip ahirni edame verecek ummaty Hudaý Taala hiç wagtda har zelil etmer diýipdir. Yani şu ummata Hazreti İsa ahirde gelmeli, kıyamattan önce Hazreti İsa Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın dinini yürütmeli. Ohan bir Hazreti İsa gelecek, ama Ebu Bekir Siddiq Hazreti İsa çon peygamber bolansan biz ehli sünnetin aqidasında peygamberlerden sonra afzal. Resulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti İsa'nın geleceğinden İmam Hakim'in rivayetinde aytýar: "Men edrake minkum İsa ibn Meryem felyaqra'hu minni es-selam." Haýsy biriňiz İsa Meryem'in oğluna yetişdi diýipdir. Şonu görse meni Muhammed Resulullah aleyhisselam'dan şoňa salam aýtsyn diýipdir. Yani ummatyň ahirinde Hazreti İsa gelecek. Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh afdal beşer peygamberlerden gayri Hazreti Ebu Bekir Siddiq insanlyň afdaly bolan Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in gurrüňi. Hazreti İbn Ömer radıyallahu anhuma aytýar, Hazreti Ömer'in oğlu: "Kunna naqulu ven nebiy sallallahu aleyhi ve sellem hayyun." Resulullah aleyhisselam bizim aramızda ba wagtynda biz aytýatdyk: "Afdalu hadihi'l ummeh ba'de nebiyha Ebu Bekir." Şu ummatyň peygamberden sonra inki afdal bolan Ebu Bekir Siddiq diýip aytýatdyk. Şu habarda Resulullah aleyhissalatu vesselam'a bariyatti fela yunkiruh. Resulullah aleyhisselam inkar etmeýärdi, keplemeýärdi. Yani Resulullah aleyhisselam bir zada keplemese şoň dogurdygy. Biz şu ummatyň Resulullah aleyhisselam'dan sonra inki afdal Ebu Bekir Siddiq diýetdik. Resulullah aleyhisselam da şunu eşitýärdi, inkar etmeýärdi. Ya Hazreti Ömer radıyallahu anh aytýar: "Ebu Bekir'in hayruna ve seyyiduna ve ahabbuna ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem." Ebu Bekir bizim inki qawymyz, bizim bayarymyz, bizim Resulullah aleyhisselam'a inki mahbubrak bolanymyz Ebu Bekir Siddiq diýip Hazreti Ömer radıyallahu anh aytýanmışdyk. Şulan hemme Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in makamynyň beýikligine delalet. Ya İbn Abbas radıyallahu anh aytýar: "Burun Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna oturan wagtymyzda Ebu Bekir Siddiq agzalylly, Ebu Bekir Siddiq'den gurrun edilli." Resulullah aleyhissalatu vesselam aytdy, "Şun özi Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in makamyna, beýikligine boljak. Ve ayna mislu Ebi Bekir'in" diýipdir Resulullah aleyhisselam. Ay kim Ebu Bekir Siddiq ýaly bolup biljek diýipdir. Kim Ebu Bekir Siddiq ýaly bolup biljek? "Kezzebeni en-nas ve saddaqani."
Adamla maňa ýalansy diýdi, meni tekzip etdi. Ebu Bekr Siddiq dogurçy diýip durdy. Şek etmedi, terdid etmedi, digirdenmedi. Adamla maňa ýalansy diýen wagtynda Ebu Bekr Siddiq maňa dogurçy diýakydan durdy. Meni tasdiq etdi. Wa amana bi, maňa dislap iman getirdi. Wa jahhazani bi malih, tamam maly bilen men mujahhez etdi dinden sirim. Ebu Bekr Siddiq ýal kim bolup biljek diýipdi Rasulullah aleyhisselam. Ve min bilen tamamı jenglerde, gynçylyklarda min bilen bile cihad etdi. Ebu Bekr Siddiq ýal kim bolup biljek diýipdi Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Hazreti Attar Neysaburi aýtdy: "Daima Siddiq merdi rah bud. Daima Siddiq merdi rah bud. Farig az kul lazim-e dergah bud." Merdi emel etdi Ebu Bekr Siddiq. Canından maýa goýmaly bolsa merdi emel etdi. Malından goýmaly bolsa merd etdi. Daim dina özünden geçigilitdi. Farig az kul lazim-e dergah bud. Ol Hudaýyň ýoluna lazım bol, dergaha lazım bol galan insanlardan etdi. Allah ondan razy bolsun. Ebu Bekr Siddiq radiyallahu anh'ın adi Abdullah. Abdullah ibn Abi Quhafa. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın adyny Abdullah takypdyr. Laqabi Siddiq. Atiq dedi ýalle. Siddiq nämeden sirim Siddiq diýilýärligi? Nazzal ibn Sabratil Hilali diýen tabiiň bir uly tabiiň biri. Ol aýtdy: biz bir wagt Hazreti Ali radiyallahu anha sataşdyk. Hazreti Ali'ň bir gaw ýagdaýy batdy. Bir özi bir haly gawutdy, gülüşip tutdy, gaw kepläp tutdy. Bir ajyp forsat etdi Hazreti Ali bilen gurrun etmäne. Bir gülüp duranyny gördük, Hazreti Ali'den soradyk: "Ya emiral mu'minin, haddithna an ashabi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem." Ey Hazreti Ali, sen halyň ýagdaýyň şumat gaw görnýe. Sen bize Rasulullah aleyhisselam'ın sahabalarından, ashab-ı kiramdan gurrun merdidik. Bu aýdyp duran adamyň özi Rasulullah aleyhisselam'ı görene, emme Rasulullah aleyhisselam gören insanlar gören adama tabiin neyliye. Bu tabiinlan ullarından. Hazreti Ali'ye aýtdyk, bize Rasulullah aleyhisselam'ın sahabalarından gurrun merdidik. Kale saluni, Hazreti Ali aýdypdyr, soraň menden nipdir, kimden gurrun meren nipdir? Haýsy sahabadan hoşuňyz gelýär? Haýsy sahabany aýdyň nipdir? Hazreti Ali radiyallahu anh. Biz aýtdyk Hazreti Ali'ge, haddisna an Abi Bekr Siddiq. Bize Ebu Bekr Siddiq'ten gurrun mer. Ebu Bekr Siddiq näjir şahsiýetli insan etdi. Biz görmedik, sen gördüň, sen ýoldaş bollaň. Hazreti Ali radıyallahu anh etti: "Zalika imra'un sammahu Allahu azza ve celle siddiqan ala lisan Cibril ve lisan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem." Ey baytyan adamyňyz dipdir. Ebu Bekr Siddiq bir adam ki Hudaý Taala Hazreti Cibril'in ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek dillerine Siddiq diýen ona ady bertipdir. Siddiq diýen laqaby berdi bulara dipdir. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'e Hazreti Cibril ona ad berdi Siddiq diýakydan. Miraja giden wagtynda Peygamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam Hazreti Cibril aýdypdyr Rasulullah aleyhisselam: "Meni kowmum tekzip eder. Men Miraja gitdim diýsem, men bir giýjeňsinde bar asmanlary görüp gaýtdym. Bu aleme aýlanyp gaýtdym. Cenneti gördüm, cehennemi gördüm. Men 7 gat asmanlarda peýgamberlere sataşdym. Men men aýsam, maňa ummatym tekzip eder, inanmar" diýen Hazreti Cibril aýtdyr. Ebu Bekr sen tasdiq eder dipdir. Ebu Bekr sen tasdiq eder dipdir. Aýdan ýaly Hazreti Ebu Bekr Siddiq adamla ýanyna gelipdir: "Ey Ebu Bekr, sen o ýoldaşyňma Muhammed aleyhissalatu vesselam? Ol öten akşam men asmanlary gitdim, 7 gat asmanlary gördüm. Men Miraj etdim" diýip aýtýar dipdir. Digirden men şo taýda dogry aýtýanlar dipdir. Şo taýjykda bir lähze terdid etmändir, dogry aýtýanlar dipdir. Size ýöne asmany gitdi diýäňizmi? Ondan da geňrak zat, ondan da akla sygmaýarrak zat aýtsa, onu diýeni men ananaryn şoňa dipdir da. Hazreti Cibril'in aýdanna, seni her kim tekzip etse de Ebu Bekr Siddiq sen tasdiq eder dipdir. Aýdan ýaly eýemskini ondan geňrak da bolsa men ananaryn dip
Hazreti Ebu Bekr Siddiq şeýle jogabyny aýtdy. Hazreti Ali aýdypdyr, oňa Siddiqy Hazreti Jibril Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek diline goýakydan Resulullah aleyhissalam da oňa Siddiqy dakdy. Kana halifatu Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ala salat. Resulullah aleyhissalam'ın yerine oturan insanatda o namazda. Resulullah aleyhissalam'ın özü yaramanyny ewe süraqydany ewe geçirip namazy musulmanlara okudan insan ola dipdir. Radiyahu li dinina fa radinahu li dunyana. Bizim dinimiz ki muhim zat namazımız bolsun. Resulullah aleyhissalam şon bizim dinimizden şerim razi bolup ewe geçirdi. Biz dünyamyza şon razi bolduk, hemme da şon ewe sürdük. Şon din ki muhim zat bolup tuqa Resulullah aleyhissalam onu ewe sürdi. Biz dünyamyza razi bolduk. Ol Ebu Bekr Siddiq şijr insanyp Hazreti Ali radıyallahu anh ewye. Pes Siddiq diýilýärligi deslap aýdylan wagtynda tasdiq edensen Ebu Bekr Siddiq diýilýär. Emma Hazreti Ebu Bekr Siddiq diýilýärli Ebu Bekr Atiq de diýilýär. Atiq diýdigi näme? Hazreti Aýşe enemizden soralypdyr. Näme diýip sen ataňa Ebu Bekr Siddiqy Atiq diýakydan at berilýär diýipdirler. Enemiz Hazreti Aýşe radıyallahu anh aýtdyr. Nazara ileyhi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem faqal hada atiqullah minen nar. Atiq diýilýärligi bir gün Ebu Bekr Siddiq'ın yüzüni Resulullah aleyhissalam şeýtiri gözetipdir. Hada atiqullah minen nar. Şol insan Hudaýyň otdan azat eden insan dipdir da. Atiq diýdi otdan azat bolan insan idi. Şol adam otdan azat bolan insan. Bir adam bir otdan azat bolan adam görjek diýse Ebu Bekr Siddiq göräsin dipdir Resulullah aleyhissalam. Aham Siddiq de diýilýär, Atiq de diýilýär. Şo Resulullah aleyhissalamyň aýdallygy sebepli Hazreti Attar nagat awadan aýtdy. Sedredin Siddiq ekber qutb haq der heme çiz az heme burde sabaq. Dinin başı afzal insan bolan Ebu Bekr Siddiq himme insanlardan ewe düşügüli, fazlyna, ullugyna, beýikligine, dine hytmat etmekligine, herçe hak az bargah-ı kibriya rih der sedri şerife Mustafa. Näme zatlary ki bargah-ı kibriyadan defeden alemden Resulullah aleyhissalamyň mübarek şerif bolan gursagyna Hudaý Taala guýan bolsa an heme dersineye Siddiq rih la cerem tabuvet azu tahqiq rih. Resulullah aleyhissalam de näme bargah-ı kibriyadan mübarek gursagyny guýulan zatlary Hazreti Ebu Bekr Siddiq'e geçiripdir. Hazreti Ebu Bekr Siddiq Resulullah aleyhissalamyň gursagyny näkileri öz gursagyny geçirilen insan. Pes Hazreti Ebu Bekr Siddiq sahabala inki magamy beýik insanlar. Resulullah aleyhissalam aýtdy: "Hayrukum qarni." Siz ummatyň inki gawsy men zamanymda ýaşan Resulullah aleyhissalam gören insanlar. Emma şu gören insanlaryň da inki magamy beýik bolan peýgamberlerden soňra Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh boldy. İnşallah bir evvelki jelese Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh'ın bir muqaddem etdi. Gelecek jelesede şahsiyeti cahiliyet wagtda häzir İslam dini gelmäke näzir ýaşaýanmyşdyk. Soňra İslam gelen wagtynda we ondan soňra ki tä dünýeden vefat etýänse Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in içindäki dersleri bilen gelecek jeleseden meýlek inşallah şu zamana wara şimatky bolup duran hala hazire wara mutabik gurrunly bilen hyzmatyňyza ýetişdirer. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin. Evvelki jelesemiz oturuşyklymyz Hudaý Taala mübarek etsin. Hudaý tebarek we taala bereket bersin. Aýdan eşdellerden kabul edip amel tawfigyny Allah barimize nesip etsin inşallah. Gelecek jelesede ýaş oglanlar, dostlaryňyz, ýoldaşlaryňyz hökmen unutmaň. Ötellen ruhşat bolar ýaly bir elhem 3 ihlas okuýakydany täzeden köneden dünýeden geçen mümin musulman dogallarymyzyň ruhlaryna bagyşlar. Okuýberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.